Birleşen Ştatlaryň harby deňiz güýçleriniň generali we Owganistanyň Amerikan we halkara güýçleriniň komandiri Joseph Dunford Owgan milli goşunynyň ýolbaşçylary bilen uçdy. Dunford Owgan howpsuzlyk güýçleriniň 5 aprelde geçen prezident saýlawlary makalyny howpsuzlyk üpçün etmek goýunça eden işlerine ýokary baha berdi we Talibanyň saýlawlary bulaşdyrmak üçin uly bir hüjüm edip bilmänligini aýtdy. Dunford Günwatar ýolbaşçylygyna söwüş güýçleriniň aglabasynyň şu ýylyň aýagyny Owganistanyň çykarylmagyna taýýarlanýan wagtyny Owgan howpsuzlyk güýçlerine berilýän gollagy dowam etdirmegi wada berdi. Ukrainanyň Kommunistik Partiýasy özüniň Kiýewdäki ofisine erwet ziýan ýetiren ýangyn boýunça derňe geçirilmegini talap etdi. Bu ýangyn 9 aprelde polisiýa bu binany 2 aý çemeti eýelen antikommunist aktivistleri bu ýerden göçürenden gysga wagt soň döredi. Kommunistler özleriniň ýangyn hüjüme atlandyran işleri derňelmese parlament saýlawlaryny boykot etjeklerini aýtdylar. Kırgızstanyň oppozisiýa gollagçylary ýurt boýunça 4 şäherde hökümete garşy ýygnanyş guradylar. Polisiýa paýtagyt Bişkekde we Karakolda protestçilerin käbirini gysga wagtlyk tutsak etdi. Protestçiler beýleki talaplarynyň arasynda prezident Almazbek Atambaýewi NATO goşunlary şu ýyl bir ýerden çykanlaryndan soň Manas aeroportunyňky transit merkezini ortiýetiň firmalaryna bermek planlaryny ýatyrmaga çağırdylar. Kazakstanyň iki erkek ýurduň iň ulu şäheri bolan Almatyda Bazar meýdançasyna ziýan ýetiren 10 çemeti ýangyn bilen il teşekkürlikde geleňsizlik üçin jogapkärçilige çekildi. Bazaryň direktori 4 ýyl hereket çäklendirmelerini, Bazar meýdançasyny kireýine alan biznesmen bolsa 3 ýyl hereket çäklendirmelerini hökm edildi. Hökümet resmiýetleri bir kanun gurulanyny we ol ýerden täze ýol gurulşynyň düşýänligini aýdyp, bu bazary täzeden gurmak talaplaryny ret etdiler.